Hormat tamaşaçylarymyz, biz şu wagt Gyzylaya kanyonlaryna, elbetde Gyzylaýany bilýän, çagla bilýärler, ýaňalamy aýtýam hadipler, ýaňala däl. Bir Las Vegasyň ýanyndaky Gyzylaya kanyonlary. Eğer bir gün ýoluňyz Las Vegas'a düşse, onu hökmen ýarym gün wagtyňyzy aýryp, Las Vegas'tan 30 minut uzakda ýerleşýän Gyzylaya kanyonlaryna baryp görüň. Gyzylaya kanyonlary adyndan hem belli bolşýaly, gyzyl reňkdäki dağ ýerişlerinden, gaýalardan öz adyny alypdyr. Bu ýeri Las Vegas'yň 24 saat dowam etýän şowhundan soňra diňe bir arasa howasy bilen däl, diň zalmagy üçin hem ajaýyp bir günjek. Gyzylaya kanyonuna girmek üçin $20 tölemeli. Bu her bir awtolog başyna, adam başyna däl. We her ýyl şu ýeri 2 milyon, 3 milyon turist gelýän eken. Ýagny Gyzylaya kanyonlaryndan her ýyl milyonlarça dollar girdej adanýar. Gyzylaya kanyonuna 20 kilometrden gowrak awtologlar üçin aýlaw ýol edilipdir. We ýoluň ornuna bir näsana durulgy bar. Şol durullarda durup hem tebigatyň ajaýyplaryny synap bilersiňiz, video çek bilersiňiz, surat düşüp bilersiňiz. Kudrat göreýin diýsen, dağlara bar diýipdirler. Dağlardaky kudraty göresin gelýän bolsa, onu şol ýerde ýürite, ýodaçyklar bar. Şol ýodaçyklar bilen seýahat hem etip bilersiňiz. Indi şu ýerde bir zat billäsim gelýär. Bilişiňiz ýaly, indi Gyzylaya diýeňizde, Gyzylaýanyň ýoluny, Şaglatanyň ýoluny ýaňala kanyony bardyr. Bir gecekek ol ýerden köp geçsek-de, dogrymaýsam, häzir çelli şol ajaýyplary ýanyna baryp tiýlap bilmendirin. Ine şu ýerde Amerikada Las Vegasyň ýanyndaky Gyzylaya kanyonlaryna gelemde öz ata watanymyzdaky kanyonlary görmälime haýyp diýdim. Nesip bolsa ýakyny ýurdumyza baramyzda şol kanyonlara ýürüte gedilenje edip Ata Watan TV-niň tomoşaçylary bilen kanyonlary tanıştyrarys. Diňe bir tanıştyrmak däl. Täbi Türkmenistanyňdaky, Ata Watanymyzdaky ýaňala kanyonlary dünýäde entek kän tanalanak. Şolary tanıtmak gerek, ýöne diňe bir tanıtmak däl, turist üçin gerekli ähli mümkinçilikleri hem döretmeli. Bu mümkinçilikler viza, ýol we şol ýerdäki turistler üçin gerekli amatlary öz içine alýar. Ine şeýle edilen ýagdaýynda her ýyl ýurdumyza gelen turistler milyonlarca dollar girdej adanmana mümkinçilik görer, hem de ata watanymyzyň ajaýyplaryny dünýä ýaýradar. Görüşüňiz ýaly, indi biz hem Amerikada şeýle ajaýyplar göremizdi, video çekip ine siz bilen paýlaşýas. Sebäbi turist demek aslında şol zatlary görmek we şol ýerden galan täsirleri okuyjalaryň bilen, tomoşaçylar bilen paýlaşmak hem öz içine alyp bilýär. Ine şu ýerde şunam bellek geçmek ýerlik imkadiýen. Gyzylaya kanyonlary Las Vegas'tan 30 minut uzaklykda ýerleşýär. Aslında Las Vegas'a gelen wagtynda dünýäde meşhur Grand Kanyonlary hem baryp görmek pikiri hökmen döreýär. Ýöne biz kış kanikulyna gelenimiz üçin hem wagtymyz çäkildi, hem de hawa şertleri Grand Canyon etmene mümkinçilik bermeýärdi. Sebäbi Grand Canyon Las Vegas'tan ortaşa 450-500 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Nesip bolsa gelecekde ol ýere hem gidip ol ýeriň ajaýyplaryny siz bilen paýlaşmany umyt etýäs. Şu ýerde şunu hem belläsim gelýär. Gyzylaya kanyonlary bardaky maglumatlar gören wagtymda şol ýerde bir wagtlar dinozawryň ýyllaryny hem bolony belenýär. Görýäňizmi? Bolony belenýän fakt bilimi hem girdej alanýar. Aslında ata watanymyzda, Türkmenistanymyzda, Köýtenada dinozawrlaryň ýyzy hem bar. Şol sebäpli ýokarda ýaňala bilen aýdalarym diňe oňa değişdiler. Köýtenäki dinozawrlaryň ýyzy we şeýle hem ata watanymyzdaky bir näse ajaýyplar hem öz içine alýar. Häzirçe hoş, sag bolun.